Bäşinji jelese Ahkam Ramazanyň hakynda nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly aradaň enwaına. Näçe forma arada bar diýdik. Kitapda görüşine görä 6 forma arada boldy. Indi şoň iki awalky näme boldy? Farz boldy. Ikilenjisi wajybyň gürrüňi. Wajyp aradalar ki öten agşam şu ikisiniň bir mukdarynyň hakynda gürrüň boldy. Indi şol wajyp aradalaryň yzy. Yani bir wagtlar bolýar arada tutmak farz bolýar. Kişi arada saňa farz. Bir bolýar wajyp bolýar. O zaman wajyp da etmeýin kazasyny almaly. Farzyň dätmini näme etmeli? Kazasyny almaklyk gerek. Fakat ezleri delil taýdan biraz bala paýmadan ony farz diýipdirler muňa wajyp diýipdirler. O zaman şoň indi biri ezdihar diýär. Bu elbetde bu wagt biziň türkmen ilimiň arasynda ýok zat. Bir bolýar öz zenanasyny öz familiýalaryndan birden birini meňzetýär. Zenanasyna diýär sen meň enem ýaly maňa diýär. Sen meň aýal doganym ýalak diýýär şoňa, bilýäňmi? O biz türkmeniň arasynda bu bir ýok zat elhamdülillah. O hem ýok bolan soň ony meni öwretdirmän, gaýtam biri oňa mubtala bolaman. Şu ýoklugy ýoklugyna dursun. Tabi ehýanen Hudaý nekerde biri bir zat etsin inşallah üsti açylar. O bir näme wajyp aradalaryň biri el-hintu fil ýemin. Gasam içýär. Onsoň gasam içip-de gasamyny döwýär. Awalky derslerde-de geçdik. Gasamy döwmeli ýer-de bar. Awala gasamyň özi näçe forum. Bir bolýar gasamy lagw diýýär. Bir bolýar gasamy munakede diýilýär. Bir bolýar gasamy gamus diýilýär. Gamus diýýäni ýalandan gasam içýär, haky nahak etýär. Gamus diýen şol Oda çümdürýär, jähenneme çümdürýär diýip aýtdygy. Bir adam gasam içýär ýalandan. Hamana algym bar diýýär, bergim ýok diýýär, ýer meňki diýýär, hakyny berdim diýýär, hakyny iýemak diýýär, bilýäňmi? Bir gasam içip, bir hakyna hak etýär. Şoňa ýemini gamus diýilýär. Bir antike adamy jähenneme çümdürýän zat. Eger ehýanan geljekde toba etse şol adam, Toba ki halysana Allah Taala ýalbarmaly. Toba etjek bolsaň adaja üç täne şerti bar. Ýürekden şoňa peşiman bolmaly, we men şeýde adamşyn diýip. Ikilenjiden Hudaý Taala ýalbarmaly. Üçlenjiden Allah Taala ähti peýman etmeli, öwle men şeýtjek ýa diýip. Özüň bilen Allah Taala arasyndaky bolan gürrüň hakynda. Emma sen gürrüň başga biriniň hakynda, biriniň hakyny iýipdirsiň. Gasam içipdirdiň, haýsy bir iş ediň, gasam hakyny iýipdirsiň. Bu tada bir ýürekden peşiman bolşuň ýalak. Ýalbarşyň ýalak, Allah Teala ähti peýman etşiň ýalak, dördünjiden bar şoň hakyny bermeli. Ýa şony razy etmeli. Behar näbi şony näme Razy etmeli. Razy etmeli bolanda käwagtda bir muhlet peş gelýär. Tarap terada işläpdir, şirada işläpdir, beýle şey işläpdir. O zaman şu sahip karhanaň hamany aňy bärsini alypdyr. Ýa şu da işläp beren oglanlaň aňy bärsini alypdyr. Soňam gaýdypdyrlar indi karhana beýle bamy, 10 ýyl, 15 ýyl geçdi, karhana ýokmy? Ol adama saf boljak däl, bolsa-da bar ahym bir daýyk boljak däl, nämelik belli däl. Şu suratynda näme etmeli? Şu suratynda şol adamlaň haýryna näçe şolardan hak alyp durdyň? 10 müň tümenmi, 100 müň tümenmi, 500 müň tümenini hak alyp durdyň, eýesini tapylmaýan ýerdiň. Onda şol adamlaň haýryna şony garyp gasarlara sadaka bermeli. Eger ehýanan geljekde şol adam tapylsa, agaý falany Sen mende hakyň bar. Şeýle-şeýle bir zatlar ýalňyşlyk boldy. Men şony seň haýryňa sadaka berdim. O bolýa bally ýüzüň ak bolsun, Allah razy bolsun diýse, onda aba-saba derek bu derek sowulýarsyň. Ýok, sadaka beripdirsiň, özüňe sadaka beripdirsiň. Dost, men hakymy ber diýse, onda şoň hakyny öwrüläp bermeklik gerek. Düşdükmi? Şu suratynda eger bar ahym haky nahak eden bolsak, hetmin haky ödemeli. Sen haky nahak edipdirsiň, oturda müň bir toba dagy sen. Awra Allah Teala kabul etmeýär. Şonuň Hudaý Teala ertir kıyamet günü öz hakyndan geçse geçämeli. Ki namaz bolýar, arada bolýar, bilýär. Şirki de Hudaý Teala äslen geçjek diýipdir. Şo bir hakyky Hudaý Teala geçjek diýipdir, şu halkyň haky şo. Halkyň hakyny bir hiç olmaň Hudaý Teala geçmeýär. Hetmin şu tarap razy etmeli. Indi eger tarap ölüpdir, gidipdir da sen obaň arasyndaky adamda. Sen-de bir wagt bar ahim şoň bagyndan çyrmaşyp durduň ulan aňa. Bir bolýar o-da awunjaklykda eden işlerimiz bar da. 10 ýaş, 12 ýaş oňa nar goýmapdyr, injir goýmapdyr. Pomidor goýmapdyr, kertok goýmapdyr. Hemmesi bar ahim. Süýr görse o ýatyka boşat gaýtmaz bar da biziň bilýäň. Olar biz oglan da o wagt. O biz oglanlykda bir iş etsek, oň mesuliyeti kim boýnuna? Ene-ataň boýnuna. Günäsi ene-ataň boýnuna. Şo şo habardar bolmaly bize. Biz hem balyga bolamda. Onda da ene-ataň boýnuna galmasyn diýip, baryp şo tarapdan razylyk talap etmeklik gerek. Biz o ýolun halýanda göki dädäň gulada süýrüň ortam biz naryna barardyk da. O gije de baryp telewizyony gözärdik benden bilýän. O, o da serwar daşyn awlanlar diýýär. Biz de oty demimiz alman. Kim alýandan habarymyz bar biziň. Ondan soňra ulaşandan soňra şony razy etdik daýy. Alypdyrsyň nesip etsin diýerdi. Şu suratynda eger razy etmeli. Bir bolýar adam awaň arasynda näce bolýar? Sen kimligini bilip dursuň. Şuň haky da bar sende. Bermeli özünde. Baryp aýtsaň men falan zadyň aldym diýseň hem muň özi jüdägene bir dawa. Özi biýabraçylykda. O zaman şunda Sen näme forma aýtma şoňa? Benäfi ýol oýnamaly-la. Şoň şumara kartyny almaly. Ha, ýa şoň ulasa başga biriniň üstüne bir gaýry mustagym şoňa ýetirmeli. Bäher näme şoňa ýetirmeklik gerek haky. Bir wagt öyle tarap ölüpdir. Kimligini bilýärsiň falanaňy, sen şoňa 500 müň tümen 1 million la näçe bolsa şo hana şol adama sen bermeliň bar. Onsoň şo tada şony bäher näbi şo hanabadaň başlygy barda. Bir adamy ki şol şolara ölüpdir. Bu da alyn arda maly bar şu benden hakym içdik. Munda miras edip paýlamaly lan sen. Şu hanabadaň başlygyna şony bermeli. Agay falany men seň dädeňe bergim bardy. O başga gürrüňleri aýtyp bermeli däde bilýän. Falan bolu falan bolu ýok. Men depderleň üstünde bir kagyz galypdyr. Seň dädeňe bergim bardy. O şu suratynda şoňa bar ahim şony haky eltip bermekde gerek täki näme etsin? O da Şony wereselere paýlasyn ýani. Bär nebi şu haky ýetirmeklik gerek. Hop indi el-hintu fil ýemin. Gasamyň gürrüňi gasamy döwmeklik. Bir bolýar gasam ýaňky gasam bolýar. Ýalandan gasam içýär. Hakyna hak etýär. Muňa kefarasy ýok, zady ýok. Muň tobasy bar, ýaňky hak ödemeli. Bu bir gürrüň. Bir bolýar ýemini lagu diýilýär. Ýöne gezip ýökay wallahi ýöne şeýle da şo. Wallahi ýöne dile öwrenişipdir bilýäň. Ýürekde bir düwüp ant içmek ýok. Ýöne hemişe aýtýar. Munda da bir hiç zat ýok. Ýani günäkärçilik ýok. Eger sen ki muny adat etmeli. Türkmen öz dilimizde şun gadym ant ýaman zat bolansoň şonda hem bärki oýun antyda ýani bir şuhy adat adatda adat ýüzünde ant içmeklikde şol öwrenişilmesin diýip, onuň bir däne nakyl çykarypdyrlar, näme diýerler? Walla diýmek oýundyr, o dünýede boýundyr diýipdir türkmenler, bilýäň. Onam şu anty dünýe öwretmelilerden. Şon şohydat diýen, wallahi ýerine diýdiň, ýani Allah şaýat men şuny aýtýarma diýip aýtdyň, sen Hudaý şaýat tutup durduň. O da ýalan bolsa, ol hem bir günäkärçilik. Muňa ýemini lagw diýdi. Biri Adat ýüzünden diýýär, şoňa hiç zat ýok. Bir bilen lem ýemini munakada bolýar. Düwýä ama. Wallahi ýerine men falan zat etjekge. Wallahi ýerine falan günäni etjekge. Wallahi ýerine falan iş etjekge. Bilýäň? Indi şu wada etjekge diýmekliginde, eger şu etjekge diýen zadynyň özi şerigata görä bolmasa, oň özi antyny döwmeli. Wallahi ýerine ejemiň öýüne barjakga diýipdir. Wallahi ýerine falan salamlaşjakga diýipdir. E, şerigatda ters adam çykypdyr-da. Gasamyny döwmeli, kefara bermeli. Kefara näme üstüne? Kefara şoň üstüne bolsa, eger baryň bolsa, indi baş fitre öwde bererler arada bilýän. Näçe berýärler? 4000 tümen, 5000 tümenmi? 10 näne baş fitreň gyýmatyny garyplara bermeli. Eger bary bolsa, ýogy da bolsa 3 gün ýyldyn-ýyldyn arada tutmaly. Aradan gurun da bilýän. Eger ýogy bolsa, antyjypdyr, nahak antyjypdyr, döwüpdir, döwmeli. Onça üç gün idin araza tutmaly. Bir bolýa ýok. Gasam içipdir bilýäňmi? Dogry zada gasam içipdir. Palan güne etjek edipdir. Sonra edipdir, gasamyny döwüpdir da. Indi şada üç gün idin ýaňky gürrüň. Öňçe başarsa bir on fitresini bermeli. O da başarmaýarmy? Ýene üç gün idin araza tutmaklyk gerek. Ders bir gije şu birini tökendi mi? İkisini de tökendi. Elhamdülillah. Gasam içip döwseň, şu suratynda wajyp arada başyň uçýar. Allah temizimizi kabul etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.